ألم نخلقكم من ماء مهين Aya sizi bir biqadar we biarzish suwdan halq edip yaratmadykmy? فجعلناه في قرار مكين Pes şol suwy qarar berdik ejelerin rahimine. إلى قدر معلوم Ta bir ma'lum mudda teşelli. فقدرنا فنعم القادرون Pes biz şoň azalaryny we bedenlerini takdir etdik. Pes ne weyle ýakşydyr takdir etýän zat, ýani bizdir takdir eden. ويل يومئذ للمكذبين Helaket ol günde kıyamata tasdik etmeýänlere bolar. ألم نجعل الأرض كفاتا Aya men yeri üşürýän etip yaratmadymmy? أحياء وأمواتا Dirini we ilini. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا O yerde taptırmadymmy beýik dağlaryny, we size içermedimmi süýjü suwlaryny? ويل يومئذ للمكذبين Helaket ol günde kafirlere bolar. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون Kafirlere aydylar, gidin ol yalandır diýip aýtýan zadyňyzyň tarafyna, ýani dowdakyň tarafyna. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب Gidin 3 şahaly saýan tarafyna. لا ظليل ولا يغني من اللهب Ki ol saýa däldir we sizi dowdakyň hararatyndan daş edip bilmez. إنها ترمي بشرر كالقصر Ol dowdak her biri qasr ýany uçgunlaryny taşlar. كأنه جمالة صفر Ol uçgunlaryň her biri sary we qara diýeler ýanydyr. ويل يومئذ للمكذبين Ol günde helaket kafirlere bolar. هذا يوم لا ينطقون Kıyamet günü bir gündür ki onda kafirler kepläp bilmezler. ولا يؤذن لهم فيعتذرون Ve şolara ijaza berilmez, pes odur da beyan etip bilmezler. ويل يومئذ للمكذبين Şol zatlara tasdik etmeyen kafirlara ol günde helaket bolar. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين Kıyamet günü hak bilen batyla fark berilýän gündür. Biz sizlerini we ozalky ummatlary cem ederiz. فإن كان لكم كيد فكيدون Pes eger sizin hiläňiz bar bolsa, azapdan gutulmaga pes hile edin. Men azabymdan nejat tapjak bolam. ويل يومئذ للمكذبين Şol zatlary inkar etýän kafirlara ol günde helaket bolar. إن المتقين في ظلال وعيون Tahqiq muttaqiler kıyamet gününde sayede bolarlar. O çeşmelerin kenarında bolarlar. وفواكه مما يشتهون O özlerinin isteyen formunda o arzu etýän miwelerinin yanında bolarlar. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون Şolara Hudaý tarafından aýdylar, iň we için lezzetlenip dünýäde eden amallaryňyzyň mukabilinde. إنا كذلك نجزي المحسنين Tahqiq biz ýaxşy iş etýänlara şu tekin sowap berýändir. ويل يومئذ للمكذبين Ol günde helaket kafirlere bolar. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون Kafirlere aýdyljakdyr, iň we biraz peýdalanyň, tahqiq siz mujrimdirsiňiz. ويل يومئذ للمكذبين Ol günde tasdik etmän yalandyr diýip aýtýanlara helaket bolar. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون
ve her wagty ki şolara aýdylsa, Hudaýa muti bolun, oşoň dinini kabul etmekde mutawazı bolun diýip, şonda muti bolmazlar we tekebburlukdan el çekmezler. ويل يومئذ للمكذبين Ol günne ruku sujuda yalan diýip aýtýanlara helaket bolar. فبأي حديث بعده يؤمنون Pes şolar Qur'ana iman getirme